Bir forma agyz açylmala bar, hem şo günüň agzyňy açan günüň, agzyň açylan gün kaza etmeli bolar, hemem 60 gün erkek bolsa yzyma-yzyma aragy tutmaly bolar, zenana-da bolsa, o-da 60 gün tutmaly, emma 60 günüň içinde aýbaşy gelse, onda açanynyň işgali ýok. Emma erkek üçin mürettep 60 gün tutmaly. Arasynda Bir günem açsa ýene başyndan başlamaly biduni uzur. Ramazan bahar Quran و dua Ramazan mah Khuda mah şefa Ramazan merhem dilhay hazin Ramazan mah cela mah yakin Şol hem kaza hem keffaret lazym bolan ýeriň birsi Bir zenana ýa bir erkek arazadygyny bile dura bir şerigat işini etse, özi gündizde ara Ramazan aýyň edasynda şu wagtda keffare diýeni fakat şu Ramazan aýyň öz içinde ämden bilip agzyňy açsaň şonda bardyr. Başga ýerde keffare ýok. Başga ýerde fakat kaza bar. Arazanyň içinde şu günlerde gündiziň günortan çagty bile dura bir erkek ýa bir zenana Şerigat işini etse badam, 61 gün araza tutar. Bir gün-ä kazam diýip tutar, 60 günem, erkek bolsa peýderpeý, bir gün geçirmän araza tutar. Bir. Ramazan, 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 Ramazan. Ikileýinjisi-de bir adam niýet edipdir araza, ýene-de haý öňüne tabak alyp nahar iýiberse, Ýa nuşaba ýa suw galdyryberse hiç suwsamaýaram, müşgili-de ýok. Özi arazadygyny-da bilip otyr. Şu adam şu ýere iýse ýa içse, bu-da nämiş eder, bu-da 61 gün ýaňky ýanak araza tutar. In mah terawih u dua Ahl-i iman hame mehman Khuda Ramazan mah saadat bashar Ramazan sardiye çeşman u basar. Ýa derman içse, meri, meriz bolsaň, derdiňden gorksaň, merizçiligiň he bir barha-barha ezafa bolup barýa. Dükderem agzyňy açmasaň bolmaýa diýip peşaryň galyp barýa, muňa ejaza bar. A ýöne bir merizçilikle bar, esap ýany. Ýa bir bir kellagyryla bar, bir mämuly, mydam bolýa. Şonuň dermanlaryny agzy araza-da, arazadygyny bile dura-da ýene şo jüre meriçligi gaty-da däl, gatylanybam barmaýar. Onda-da gelip şoň dermanyny, şerbetini içiberse, bu adamam 61 gün araza hökman tutar. Şu üç däne möhüm ýerde hem kaza, hem we keffara lazym bolar.